Ýöne sen meň ýaly samsyga duşan dälsiň hiç haçan. Meň ýaly samsyga sen ömrüňde duşan dälsiň. Ýöne meň ýaly samsyga hiç hem duşan dälsiňiz. Birinji sapar duşýaňyz. Men samsyga, men samsyga, men samsyga. Ak işan atamyz, Goçmyrat ahun, Bureýde babalar, kän öwlüýäler biziň topragymyzda, Elhamdülillah, Allajan şolaň hormatyna, şolaň hormatyna biziň dileg-dogalarymyzy kabul et, eý Allam! Diýseler, araçy nämä gerek? Araçy nämä gerek? Araçy nämä gerek? Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Salam otyrsyňmy? Agam gowy ýagdaýlaň saman işläp ýörsüňizmi? Allah abraý bersin. Alhamdulillah Allah tarapdan şükür gowy gowy özüňiz? Şükür şükür bir size bir sorag bar weli mümkinmi? Aýda aýda bilsem aýda. Indi serediň ýaňky tagsyrylar aýtýar öwläni wesile tutmak dogry. Siz dogry hasaplaýaňyzmy? Wesile tutmaklyk, wesile tutmaklyk biz dogry bilýäs, ýöne şu forum ýa Allah, öwlüýalaň hormatyna, pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna diýip Hudaýdan dileýäs. Öwlüýalary çagyrmaýas. Araçy nämä gerek? Ýok, öwlüýäň özünden dilenenok, Allaň özünden gönümen dilenýädä, ýöne öwlüýäni hormatyna diýip diläp bolýa, dogry dälmi? O dogry. Öwlüýäni hormatyna diýip diläp bolýa, dogry dälmi? O dogry. 35-nji aýat Sureýe Maidede gelýär. O tarapdan-da, 56-njy aýat, 57-nji aýat, Sureýe Esrada gelýär, Beni Israýylda. 35-nji aýatda Allah Tagala Ýa eýýühellezine iman getiren adamlar ittakulla Allahdan gorkuň, webtagu ileýhil wesile diýýär. Alla ýakynlamadan çürim siz wesile talap ediň diýýär. Wesile diýenleri näme? Öz imanyň, öz amalyň. Wesile diýenleri, ýani malahym sen Hudaý Tagala sygynjak bolýarsyň, Ýa Rabbi Alla men saňa imanym bar. Palan hajatymy bitir diýýärsiň. Ýa haýsy bir haýyr iş etýärsiň, parh etmeýär, ýetimiň kellesini sypalapdyrsyň, eneňe ýagşylyk etdirdiň, ogluňa şo ýagşylyk etdirdiň, ýetim gözläpdirdiň, haýsy bir ýagşylyk etýärsiň, ýa Rabbi Alla, men şol işi senden çyn etdim, sen palan hajatymy kabul et diýip barasyn, Hudaý Tagala ýalbarmaklyk ýagny. Wesile diýenler wede bir Allah Tagala ýalbarýarsyň, ortada şo wesile etýärsiň, soňram ýene-de Hudaý Tagala ýalbarýarsyň. Wesile diýenler Hudaýdan gaýry çagyrmak däl, ýa Behawetdin, ýa palan şeýit, ýa Halat Nebi, ýa palany ýa Resulullah diýmeklik, muňa wesile diýilmeýär musulman doganlar. Wede Kuran 1400 elek tefsir bolupdyr, açyklanypdyr, hiç bir mufessir, hiç bir Kurany açyklan, hiç bir mufessir, men açyk aýdaýyn, Allah bilen kasam içip aýtýan, hiç bir tefsir ýazan alym ähli sünnetden şu wesiläni ölüleri çagyrmaly diýip mana beren zady ýok. Tefsir eden zady ýok. Açyklan zady ýok. Özlerinden aýtýarlar. Olar eke şu wesiläni şu bir mana aýtýarlar, özlerinden aýtýarlar. Onam ol ýaňky aýaty Kuran bar diýdim dagyn men. Aýaty Kuran ilälekem 56-njy aýat 57-nji aýat Sureýe Beni Israýyl barda göze bir närsesini getireýin men. Kul id'ullezine za'amtum min dunihi fela yemlikune keşfe durri ankum we la tahwila ulaikellezine yed'une yebtagune ila rabbihimul wesile gelýär. Aýatda awdan öwme gelsin ki awdarak açyklap berer ýalak. Ine kem 59 geldi, 57 gerek bize ine. Ine aleýkum musulman dogan göze. 56-njy aýat, 57-nji aýat. Sure Esra. Sure Beni Israil barada okyň. Şu wesiläni Hudaý Tagala size açyklapdyr. Biz şu wagt pygamberler, öwlüýalar, şehitleri çagyryp, şolary wesile etjek bolýarys. Hudaý Tagala kitabda näme diýipdir? Ulaikellezine ýed'une, siziň şu ýalbarýanlaryňyz, sygynýanlaryňyz, ybadat etýänleriňiz, ýebtegune ila rabbihimul wesile. Şolaryň özi Allaha ýakynlyk üçin wesiläň yzynda diýýär. Olar wesiläň yzynda, biz olary wesile etjek bolup başymyz agyr bilýäňmi? Onsoň şu taýdan bir gaty ýalňyş. Ha, göze bir zat bar-da göze, akylly adam şuny aýtýar. Diri, habarsyz seni çagyrmaýar. Men şu gelejek şo ol öýdeki. Şo öýde ýatyp galypdyr şo. Men näme şo? Aýaly gygyrsam habarsyz aýaly çaý demle diýip. Manasy bolarmy şuň? Diri habarsyz çagyrmaýar. O ölen ýeke ölüp gidipdir-le. Jennetinde hur gyzlar bilen. Bizden habary ýok. Olary çagyrmaklygyň näme manasy bar ahyry? Bu gaty ýalňyş ýa.